Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Daşary işler ministri Meredowyň Türkiýe Döwletiň Medeniyet boýunça halkara guramasynyň baş sekretary Raif bilen duşy geçirildi. Duşyň gün tertibine Türkmenistan bilen Türksoýyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri girdirildi. Hemde geljegi uly bolany uğurlar kesýetlenildi. Duşyň başyna medeni insan perwer gatnaşyklaryň Türkiýe dilli döwletleriň arasynda syýasy, diplomatik we söwda ykdysady gatnaşyklary ýol goýmakda ähmiýetli gurar hökmüne çykyş edýän belendirildi. Raif 2023-nji ýylda Türkiýe döwletleriň medeniyet boýunça halkara guramasynyň döredilmeginiň 30 ýyllygynyň bellenip geçilenini bellädi. Guramanyň ýol başly 2024-nji ýylyň Türkmenistan üçin Türkiýe dünýäsine ähmiýetli ýyl boljakdygyny, munyň şeýle bolmagyny 2024-nji ýylda Türksoy guramasyny günnägiriň beýik akyllarynyň dogrunyň 300 ýyla münasibetli Türkiýe dünýäsiniň akyllary we şahyry Magtumly Pragynyň ýeri we Änew şäheriniň Türkiýe dünýäsiniň medeniyet paýtagty diýilip eglan edilmeginiň täsirini natady. Şununla baglanykda duşukly taraplar Türkmenistany hemde Türksoy guramasynyň ähli agza döwletlerinde geçirilmegi meýilleşdirilýän birlikdäki çäreleň toplum barada hemde olaň guramaçylyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Duşuň dowamyna Türkiýe dünýäsiniň beýik akyllary we şahyry Magtumly Pragynyň döredijligini wagt etmek, Änew şäheriniň medeni ähmiýetini dürli halkara guramalaryny, ilkinji nowatda bolsa Türksoýda Birleşen Milletler Guramasyny UNESCO-da we beýleki düzümlerde açyk görkezmek boýunça pikir alışmalary gurulýar.